Türkmen Medeniýeti mart aýyna Gurbanguly Berdimuhammedow adyna haýyr sahabat gadnasynyň ynsanperwer ýardymlary kabul edip alan Ukrain çağalarynyň Türkmenistany bilen minnetdarlyk hatlary barada habar berýär. Ýöne Ukrainada dowam edýän Rus çodurşyny agdamaýar. Ýa-da Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagat ministrligi, dokma senagat ministrligi hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesi Gurbanguly Berdimuhammedow adyna haýyr sahabat gadnasynyň adyndan Ukrain çağalaryna derman we saglyk goraýyş maksatly ferişdeleri, harytlary hemde adyk önümlerini beripdi. Orient elektron neşrine göre Ukrainanyň Aşgabat takyjyçy Viktor Mayko Duýbarka dag şäherine ýerleşen haýyr sahabat gadnasynyň edara binasyna ýaňy ýakynda geçirilen dawarda ynsanperwer kömek üçin Ukrain halkynyň adyndan hemde öz adyndan türkmen ýolbaşçylaryna minnetdarlyk bildirdi. Ilçi Türkmenistanyň sowgat alan çağalaryň we saglyk edaralarynyň ýolbaşçylarynyň şol sany Kiýewdäki Ohmatdy çağalar hassahanasynyň we Bilazersk hassahanasynyň hoşarlyk hatlaryny Ukrainanyň dürli sebäpleriniň ýeberilen fotosuratlary türkmen ýolbaşçylaryna gowşurypdyr. Ilk başda mart aýynda Türkmenistanyň Ukraina ynsanperwer kömek ýeberlerine onuň Ukrainanyň haýsy sebäplerine ýeberiljekdigi ma'lum bolmady. Türkmenistana hat ýeberen we Türkmen medeniýetyne adaglayan çağalar hassahanasyny Ukrainanyň paýtagty Kiýew şäherine Bilazersk hassahanasy bolsa ençeme wagt ber aldym merdimi söwüşler barýan Gunnogor Donetsk sebätiniň Bilazersk şäherine ýerleşýär. Arkadaş şäherine haýyr sahabat gadnasynyň edara binasyna geçirilen hoşarlyk dawrasyny Ukrainanyň Türkmenistana haýyçy Viktor Mayko bilen bir hatarda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow, arkadaş şäheriniň häkimi Şammuhammed Durdulyýew we haýyr sahabat gadnasynyň müdiriýetiniň agdalary gatnaşypdyr. Ukraina elçisi duşuk deden çykyşyny ynsanperwerlik kömegini almagyň Ukrain çağalarynyň durmuşyna şahatlykly waka bolanyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçülikligiň habar beriş serişdeleri we ýarym resmi elektron neşirler Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän uruşyny agdamaýarlar. Şeýlede döwlet ýolbaşçylary halkara arenasynda bolup geçýän dartygyny wakalar babatda köplenç ýurdun betaraplyk statusyna sargylanyp tarap tutmazlyk pozisiýasyny saýlap alýarlar. Ukrainada bir ýarym ýyl töwerek wagt bäri dowam edýän Rus uruşy şu wagtda çene Türkmenistanyň ne habar serişdelerine ne de resmi beýanatlarda agdaldy. Daşary ýurt mediasyny ýazylamaga mümkinçiligi bolan ýurt raýatlary köplenç uruş habarlaryny daşary ýurt media serişdeleriniň hususan Rus mediasynyň üstünden kabul edip alýar. Galbertide Türkmenistan Birleşen Milletler Ugrumasynyň baş assambleýasyna uruş sebäpli Russiýa ýadgyrylyp geçirilýän sesberişliklere gatnaşmaýar. Russiýa 2022-nji ýylyň 24 fevralyna Ukraina esassız goşuny ýerdi. Ukraina harbalary ýurdun çäk bütewligini we ödügtýarlygyny gorumak üçin Rus çodurşyna garşy durýar. Günbatyr ýurtlary Ukraina halkynyň ödügtýarlyk we çäk bütewligi urnak göreşine ýardam berýär. Şol bir wagtda goňuştunyň üstüne esassız goşuny ýerden Moskwa halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ýadgyrylýar we günbatyr döwletler tarapyndan ykdysady sanksiýalara sebäp edilýär. Şol bir wagtda halkara jinaýat kadiýeti Ukraina çağalarynyň zor bilen Russiýa deportasiýa edilmegi boýunça uruş jinaýatlar aýyplamlary bilen Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini tutsak etmek barada order çykardy.